Düşünmem. Akgaň waka kimden gorkýaň? Näme eliň titrýä? Al! Sim sowamaka rysgyňy al. Simiň ak ýerine bas, gowy tütýä. Bäh! Alany halal bolsun-eý. Äý, uruş başlar bäri şu mal bolup gören wagtym bukudan çykan ýaly etdim. Ýokarsyna seretdi, o nemis dur. Eý, waý! Waý! Men çekip otyrkam, Kim meň üstüme nemis goýdy? Waý, Gukga kaka, oň özi geldi. Özi geldi? Bah. Haý, ýigitler, salowmy? Sen özüň geldiňmi? Ýeke özüň gelensiň-ä. Näme diýýä? Aý ummasa diýýän zady ýok, awtomatyny çenäp handi hoh diýýä. Bä handi hohy näme bolýa? Goluň göter bolýa, eliň galdyr bolýa. Bä haý ýigitler, sen bize handi hoh diýýäňmi? Bizde handi hoh ýog-a. Oturanlar türkmen. Bularda handi hoh ýok. Bulaň handi hohy. Gorkudyňmy, Göroglyňmy döwründe prýamoý edilen. O çukura girip gör, başga halklar bardyr. Şolara hany diýseň hohuny özleri berer. Bu türkmenden hany hoh almarsyň. Göroglyň döwründe hany hohy prýamoý edilen gaýduwsyz türkmen. Watan üçin, il, gün üçin, ar, namys üçin gerek bolanda goluň asmana galandan gara başyň etegiňe düşsün saňa şöhrat bolsun buýsançly türkmen! Ýadaýaňyzmy? Ýadasaňyz aýdaýyň. Ýok ýadasaňyz ýadadyk diýiň men zeleli ýok diýerin. Hany toý ellerimi bala. Bize bular namaza durýar. Üçden bir dene gelýär. Kişik kişik diýip. Aý gorkulaýyn ondan. Şu gorkudanam erbet kesel galýarmy şu. Nemede görüň, kän ýola zyňmaň çagany. Ýöne indi kän çaga-da seredesiň gelýän däldir. Ýa ol öňki döwürde bir azajyk çopan haky diýen ýaly pul berýärdiler-dä. Indi gije bagyş seretmeli, gündizem mollum. Ýetişiberendeňem uçastkowoý milisiýa seretmeli. Ýa oba sebet. Garaz, kän özleri seredenok-da. Mugt bolansoň. Bir pişigiň içini berip gel-le. Bir sen eken. Durmuş. Topul diýmeli. Geň görýän. Gyzjagazmy sen? Hy? Hopba diý. Kişik-kişik diý-de burup al. Mähriban doganlar, eziz obadaşlar, siz Elbetde, Türkmenistanyň hemme ýerinde-de adamlar meň bilen işlänlerinde, meň bilen diýen ýaňky sahnada artistler käbiri bir hili özüni hol nemeden bolup, olaram bir hilek gören bolup neme edýär weli, siz menden beýiksiňiz. Şoň üçin buýurmana hakyňyz bardyr. Obadaş dagy bolaňsoň hasam. Pylan satirany oýnap ber, pylan poeziýa, pylan goşgyny aýdyp ber diýmäge 119, 120 prosent hakyňyz bardyr. Hawa, arkaýyn buýuryberiň. Ýa programma boýunça-da gidiler. Ýöne siziň öz gowy görýän satiralaryňyzy bir dirilikde diňlesek diýýäniňiz bardyr. Sebäbi kaseta zatda diňläp, bir özüni görüp diňlesek diýip höwes edip ýörenleriňizem bardyr. Ýaňkyny biz. Merhum hem meşhur sazandamyz Durdy agany ýatladyk, tirsegine galdyrdyk, ýatan ýeri ýagty bolsun, Allah oňa iman baýlygyny bersin. Indi geliň araga geçip göreliň. Biziň oglan döwrümizde satiraçylar çykyş ederdiler, Arak adamyň duşmany! Ähli kişi üýşüp arak içip ýok etmeli! Diýip degişýärdiler. Arak. Aragyň käbir täsirleri. Sygyrma. Musurmanda sykylyk çalnan ýerden yrsgal gidermiş diýýär. Oglan çaşyp ýatan zadymyz ýok. Öz yrsgalyňa bir gidirsiň, töweregiňkinem alyp gidersiň. Öýüňizde sygyr ýorgana girdi. Hä, hawa, ejemiň kakasynam hawa. Gaýrat et, sygyr diýseň-ä sygyrmaly. Ýogsam ýaňky sesi nirä bile diýýäň? Ýa ýaňky sygryň ýanynda oturan bilsene şony. Ol bärine edip bolmaz. Şşş. Ýa seňki bir hili jyýýt. Bilemok goý. Üstüne goý. Ýolda gara. Maryň aeroportundan bir samolýot An 24 oňurgasyna 50-60 sany adam alyp göterildi ýokary. Içinde bildirtýän gan ýutar heleý gygyrdy. Adamlar! Howdanda düşjek, Gulanda düşjek, Tejende Duşakda düşjek, ýok, göni Aşgabada barýas. Biliňize kemerleriňizi daň. Bir artist sypaýdymka. Kemerimiz daňyldy, geliň. Ýok, ýaşuly, samolýodyň kemeri. Näme, boşap gaçjak bolýarmy? Nä daňmaňda ekiniňe girer öýdýäň. Biri şoňa doňup münen eken. Samolýot göterildi, ol gygyrdy, Paket! Samolýotda paket diýilýän gara halta bolmaly, kagyz halta, öllük geçirmeýän halta. Elbetde, wagtlaýyn öllük geçirenak. Gan gutar heleý Paket ylgady. Ýaňkam saklanybilmän şlýapasyna gaýtarýar. Adamlaň hemmesi barmagyny gülüşýärler diýen masgara seretdi. Şu bir goýberýär diýip, Hü-ü-ü! Şu gezek sypsam indi şla Muhammediň ymmatlar Bö-ö-ö! Aý öldi sesi galan gül Hü-ü-ü! Aýryna ganly gutar heleý goltugy paketli geldi. Ilki gusanyň ýeke özi gülýär galanlar gusýar diýip. Kimiň ýanyna baryp size näme boldy diýip Şto s wami? Ýaaw! Her kim oturan ýerinde tort ýasap otyr. Ilki gusanyň ýanyna bardy halky nätdiň? Samolýody nätdiň? Ony indi eredip täzeden guýaýmasaň indä münüp bolmaýar. Näme etdiň? Ilki usul gulagyndan mäş çykarýar diýýär. Özlerinden naý. Ýaňy sen pakete gitdiň-ä. Hawa. Saklanyp bilmedim dagy. Şlýapa goýberdim-dä. Hawa. Şlýapa näme, köp zat alanok-da. Dollar.